Salam aziz vatandaşlar. Men Demokratiya Vatan Türkmenistan gysgaça diýeninde DWT Halk Hereketiniň ýolbaşçysy Murat Gurbanow. DWT Halk Hereketi barada resmi maglumatlary siz internetde Google browseryň üstünden öwrenip bilersiňiz. Ýöne meniň şu çykyşymda siziň diktatorçylyk zulmuna garşy güreşýän agdy bir adalatly töwüş toparmanyň bir bölegi bolmak üçin bilmeli zatlary size aýtjak bolýan. DWT Halk Hereketi 2020-nji ýylda düredildi we Fransa döwletine resmi taýdan hata aldy. DWT Halk Hereketiniň dogruçyl, hakyky, ýetip bolýan we asyrly maksatnamalary bar. Bir demokratiya, ýagny ýurdumyzda adam gymmatlyklaryny hormat goýulmagy üçin görüşýär. Demokratiya nämeden başlanýar? Iň ýöneköy zatlar. Söz azatlygynyň hereket we öz pikirini beýan etmek azatlygynyň başlanýar. Ýurdumyzda medeniýet, köpçüliklerin habar beriş terişdeleri, jurnalistler, raýat aktivistleri, adam hukuklaryny goraýjylar dogry azat bolmaly we hökümet tarapyndan ýyzarlanmaly däl. Ýurdumyzda raýat hukuklaryny goramak üçin hökümetiň we jemgyýetiň ähli derejesinde amala aşyrylmalydyr. Erkin medeniýet bolsa, açan, adalatly saýlawlaryň kepiliniň esasy biri bolmalydyr. Biz elmidama hökümetiň we ýurdun hemme gurumalarynyň vekillerini açık saýlawlarda saýlamaly. Ýurtdaky mejlisiň, welaýatyň, şäheriň, etrawyň, owanyň, halk maslahatlarynyň vekillerini we ýolbaşçylaryny açyk we adalatly saýlawlarda elmidama halk saýlamalydyr. Hatda kaziýet we polis bölümleriniň ýolbaşçylaryny açyk saýlawlarda saýlamaly. Hökümetleriň her bir vekilini halk bolup özüni saýlamaly. Ine şonu Türkmenistanda halk hakykatdan döwletimizi donandyrar. Açyk we dogruçyl saýlawlaryň halkymyza berýän zady näme? Bul biziň saýlan adamlarymyň biziň bagtly we hukuksuzlygy üpçün etjek durmuş derejesini talap etmäge mümkinçilikdir. Demokratiya ýene-de nämeden başlanýar? Ýurtda hiç kim biri häkimeti eline almagy mümkinçilik bolmaz ýaly. Açyk syýasy dolandyryş ulgumynyň gurulmagyndan başlanýar. Munyň üçin biz ilki bilen parlament, prezident respublikasyny, soň bolsa parlament respublikasyny gurmaga çalışar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna özgertmeler giýirilip, hemme geçiriljek adalatly saýlawlarda diňe halkyň tarapyndan saýlanan kandidatlaryň saýlanmagy kesitlenir. Açyk adalatly saýlawlarda saýlanan dalaşgarlar kezaplyk we paraxorlyk başyna urmaz ýaly. Şu ýazatlardan nähil gorunp bolar. Onuň üçin köp ýöneköy çözükler bar. Esas çözükleriň biri dalaşgarlarymyň giýdejilerini we çykdyjylaryny resmi taýdan medeniýetde çap etmek. Egerde dalaşgar öz hemme gadanan pullarynyň we mülkleriniň dogruçyl ýol bilen gadananlygyny subut edip bilýän bolsa, onu ol adama halk deputatynyň mandatyny ýa-da hökümet wezipesini ynanyp bolar. Şeýlelik bilen Türkmenistanyň mejlisinde halk tarapyndan saýlanan wekiller bolar. Olar erkin medeniýetyň nazaryndan sägelçe de gaçmaz. Ine şondan soň halkymyzyň mejlisdäki wekiller Türkmenistanda global özgertmeleri başlatmak üçin başarynykly tutan ýerli hökümeti bellerler. Emma bu aýdylyp geçiren zatlar demokratik dolandyryş ulgumyny gurmak üçin edilmeli işlerin hemmesi däl. Haçanla adamlar hökümet ýolbaşçylygyna gelenlerine hökümet wezipelerini açýan mümkinçiliklerini hyýanatçylykly peýdalanýar. Ine şonuň üçin hökümetiň 3 şahasyny ýerine ýetirji kaziýet we kanun çykarjy şahalary biz garaşdy eder. Hiç kimin döwlet jenaýetini jesasyz amala aşyrmagyny mümkinçiligi bolmaz. Her bir döwlet guruluş şahasyny barlyk we deňarmlylyk ulgumyny düzers. Biziň esas maksadymyz näme? Totalitar, adalatsız, halkymyza ganhor bolan, awtoritar, bar adam üçin gurulan çüýrük dolandyryş ulgumyny aýryp, demokratik, açan halkymyz tarapyndan dolandyrylýan dolandyryş ulgumy bilen çalışmak. Bu özgertmeler ve çalışmalar bizim hemmemizde näme berer? Bu zatlar bize esas ve möhüm zady üçindir. Her bir aýratyn adam üçin ve bütün ýurdumyz üçin syýasy we hukuksuzlygyny üçin eder. Bu biziň durmuşymyza güllä ötýän ykdysadyety, işleýän kanunlary, hökümetiň halkyna bolan adamkärçilikli sosial durmuş siýasatyny getirer. Bu ýaly ýurt gurulanyna her kimiň şol ýurt üçin güreşmeginiň ulmamy bardyr. Galy bersede Türkmenistanyň biziň gurjak ulgumymyz ýurdun hemme güýçlerini ulanyp
vatanymyzda adam potensialini üstürmek üçin uly mümkinçilikler berer. Sizin bilişiniz ýaly hemme döwletlerde adam esasy güýçleşmesi we ýurdun gymmatlygy bolup durýar. Sagdyn, bilimli we akylly adamlar Türkmenistana ykdysadyýetin, saglyk goraşyň, bilimiň ähli pudoklaryna tehnologiýalar we ylmat işleri getirirler ve onu mundan beýlap östürürler. Bu bolsa ýurdumyzyň goranyş ukybyny we hukukçylygyny ýokalandyrar. Türkmenistanyň demokratik watan Türkmenistan halk hereketi watanymyzda demokrat özgörtmelerini amala aşyrmak üçin görüşýändir. Türkmenistanda halkymyz bakly we agry durmuşda ýaşamak üçin, halkymyzyň ajaýyp geljegi üçin DWT halk hereketi görüşýär. Men DWT halk hereketiniň adyndan demokratik gymmatlyklarymiz üçin ve şonun bilen bagly meseleleri çözmäne ýurdumyzyň ähli raýatlaryny bizim hatarymyza goşulmaga çağırýan. Egerde biz birleşip hemmemiz bilelikde dowam edip gelýän köne awtoritar häkimetiniň guruluş modelini aýyrsak, onun ýerine raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny kepilendirip biljek täze döwlet guruluş ulgamyny gurup bileriz. Bu bolsa hormatly watandaşlar, halkymyz üçin dörediljek täze mümkinçilikleriň ve ajaýyp geljegiň boljakdygyny anlaýar. Ünsüren dinleýäniňiz üçin sag bolun.